Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemeceğine salam, ben Altın. Habersız kalma gepleşimizin 195. bölümüne hoş geldiniz. Bu hepde täzeliklerin aklisini studiyada düşürýäs. Geçen bölüm gören bolsaňyz, täzeliklerin käbirlerini Uludağdan size yetiripdim. Jinjalışda bolsamam, hökman size täzelikleri yetiren şoň üçin näme etmeli dostlar? Meni gollap kanaly like goýmaly. Iň esasy çema sanyjy günlerden 8 mart yetip gelýär. Meniň bayramym, ýagny ähli gelen gyzlarymyzyň bayramy. Oglanlar öz ýakynlaryňyza näme sowgat taýýanýaňyz? Tesirlerde belli. Gaýapov, sen maňa näme sowgat alýan? Men daşaryk gelýän. Seret gaçyp gitdi, maňa sowgat almajak bolup. Dyson. Oho! Dostlar, yine buradaki atladıp geçeyin. Çempion Döwletjan Ýalşymuradowyň 10 martda boy we hökman gollalyn. Indi gelin beýleki täzelikleri başlalyn. Klip täzeliklerine Ferhat Ataýew bilen başlaýar. Suw satma. Sen beni suw satma sana, gel meni soňa koyma sana. Sen beni suw satma. Eýleşimiz Arsen Şahunsom täze klip ödürläpdir. Ya kayfy. Yo, ýalňyş düşünmä, men kayfyda aýdymyň ady ya kayfy. А я кайфую, мне по барабану. Беру от жизни все, что по карману. Что будет завтра, лично я не знаю. Yaş talantlar gepleşigimiziň ikinji ornuna münasip bolan Resul Sahatow ýene de täzece klip ödürläpdir belli. Yaş talantymyz eýýän professional aýdymçy bolupdyr tügeleme. Belli hükmen bolarsyň meninki, yönedime ýollar aýry, tapylarla alajy. Belli hükmen bolarsyň menin. Züleyha Kakaýewa nämçin? Näme üçin, näme üçin, näme üçin, näme üçin. Azat Dönmez'in Russiýada konsertinden karakum aýdymy. Inni Elias halk aýdym Time Hemra Recep bilen Kuwat Çaroğluw bu derdi. Dağlar taşlar, şekerim bu derdi. En poş şahygyna Gülalek Gulmuradowa bilen başlaýar. Döredelle. Hadi burada döredelle, yürekleri eredelle, teredelle, yok bolsa döredelle. Hadi burada döredelle, yürekleri eredelle. Halipa Ağamrat Kürt täze aýdymlar hödürläpdir. Oğulbey. Instagram täzeliklerinde Serdar Çarif Jany sesde bir näçe aýdym hödürläpdir. Sana bolan sevgi elemden giňler, dağlardan belentler, deňizden. Inni Elias
YouTube täzeliklerine. Dostlar, köpden bäri aýdyp gelýärdim. Döwran Sapar filan bütçe täzeliklerimiz çykýar diýip. Ana da şo taýyn boldy. Şeýle geçip görüp bilersiňiz. Yüzde gepleşimde hoş geldin. Sağ ol. Birinci de gepleşimizin başına startına yine şeydi. Toy soğuk bilmer men diýen bolu. Yok sen aýtdy ýa-da toýumda. Cemal Saparova ya Akış Sapar filan gardaşlıklarınız var mı? Bahir näme de bolsa geçen geçdi. Şeň muny köpman takwadyn tapmagan däl her adam öwdene wara bolmaly. Inni Elias köneleri ýatlar şagajymyzy Seydi Fit Rowşen hoşgal ýarym. Yüreğimde sen, gözümde sen, men senin bir sen duysam, hiç sevgiden yadigar kalmasam arman. Yürekten senin hoş kal, yadigar kalmasın arman. Hoş kal yarım, yüreğim yaralı. Hoş kal yarım, yaka beni. Yeni bir köneleri ýatlaly Wepa Ýoldaşow bi Wepa. Bir vefa yarım, neredin darım? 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 Inni Elias tesirleri okumaly şagajymyza ilkinji tesir ýazyp bayrak gazynan dostumyz Roziýamda. Işiňizde üstünlük köp sag bolun. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Yine bir tesirimiz Eliz Çarev. Salam Altın ve Mejitama. Altın bilýän we bu senin 40-njy bölümiň. Ýa-ni Altın, man senin alyp baran bölümlerini sanap çykdym ve hemmesini görüp like koydum. Hemmesi super bolupdyr. Hasan birinji bölümde ýoşy, näçniji. Ay köp sag bolun, uşa men bilemok näçe bölüm alyp baranymy. Elbette birinji bölümde biraz utanjarakdym, indi biraz açylşyp başladym. Professional boldum indi. Skora bir ýyl bolýar-da. Inneki tesirimiz Mekan Allayev. Medya tama işgärleri esasen hem Altın her gezek meniň tesirimi okaman geçýän, şul gezek okarsyň diýip umyd etýän medya tama diňe öňe Altynda. Rostowdan salam. Biz hem size ulakan salam ýollayas. Köp minnetler. Inneki tesirimiz Rowşen Gurdow. Medya tama mena birinji soňky bolmak islämok. Ýöne täze gepleşiklerini görmek üçin sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Like koymak ve tesir ýazmak menden täze gepleşiklerini iýdin özmen garaşýas. Üstünlük udaçy. Bir zat unutup durun. Surat alýanlara da köp sag bolsun. Olar bolmadyk bolsa medya tama tomoşa edip bilmezdim. Umuman sizem ýatdan çykaram. Zok, udaç işiňizde üstünlük. Varan Jumbugunyň türkmen talipleriniň adyndan gutlaýan bu täzeligem gowy çykypdyr. Sag bolun, udaçy. Ýazan tesiriňiz gatty gowy bolupdyr. Köp minnetler. Altın niye sen? Altın. Beğenýäs şeýle agzalarymyzyň bardygyna ýene bir gezek köp sag bolun. Inni Elias soňky tesirimizi Ilham Agymradow. Altın senden haýyş bar. Erti men doglan günüm. Soňam aýdyp geçä inniki zadyňda adym Ilham diýip doglan günüňiz gutlaýan diýip haýyş senden Altın. Ilham doglan günüň gutly bolsun, uzak ýaşa, belki eýan geçendirem şonu da gutlap geçeýin diýdim. Dostlar, bu bölümde köneleri ýatlar şagajymyzy Rowşen we Seydi fanaty kendim ýa Wepa Ýoldaşowyň tesirlerde bellen. Ona näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Iň esasat näme? Özüňize gowja seredin. Inniki bölümde görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Çek bolyan İyice zaten çek börek tork ne mi istesin yiyen gidiyen.
Ne benim zararlıcına bıraktın? Bolly tor diyeceğiz. İyemedim ben sana. Nahar edim tor diyem o. Men hem kayfu edilse mi hep de sorun oluyor. Vay, hamara sen kayfu edem o da men netken yani. Beni de o. Yanlış düşünme, men kayfu edem. Ne dedim o? Yo, demel kenim. Koyalım. Koydum. Şu tane koyalım. Ne O yapacağım? hasaptan la. Yine de tezece klip ödürlerdi. Klip ödürlerdir diyeyin. Yine de tezcek bir kötü yaptı. Ödürlerdir. Ha o. Bollu mu? Birincisini hocam. Be, ne için onu ayıptır ya? Inni elias halkaydım time hemra Recep falan. Bu açar oluyor da. Inni elias halkaydım time hem... Dur, bana kamera değil. Denme, davlenyam, alır ya şunu. Inni elias halkaydım time hemra... Dörü della. Ay, malades. Ay. Neme dörü dörü? Bir boz abi böyle oluyor. Fantazya, Allah. Vay. Tayin vollu. Ne mi sesli dur senin telefonun? Neme sen şu an uğratken başka vakit tapmadın mı? Dur, yanlış öğrettim o zaman. Biliyor musun? Hani? Niye değil? Ayda mı ok yanlış? Ayttım. Ayda mı ok diyen? Tayin diye söz var mı ya? Aydıp geldim. Yem tayin niyere vay? Tayin diye dedin sen. Yem tayin neydim? Yem tayin neydim? Terden ayda ayardır. Montajda götür. Aydan. Terde gepleşiğimiz çık ya diye. İne şu tayin rolü şu yere geçip görüp bilirsiniz. Ya diye söz var mı? Çık ya diye. Çıktı. Yok. Köpten ver diyedim. Diye söz var mı? Diye, Köpten ver diye. Diye. Ha, o ne mi? Diyedim. He. Yine bir könlü riyatlalı ve pa yoldaşıf bi ve pa. Bir ve pam mı? Pam. Bi ve pa. Bir ve pa. Pam değil mi? Bir ve pam. Sonra değil mi? Bi ve pa dedim. Ne meneniyor? Aşıp kovacaksın. Ne? Anladım. Yaş değiştirmez. Garnatlar hadi yazıyorum. Karradım mı ben? Hayır. Karşı işinizde üstünlük. Ah, kolu kaptırdım ya. Täzeliklerden habersız kalma